Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Pragadaky studiýada siziň bilen men Sahra. Şuň 2014-nji ýylyň 25-nji noýabry hepdäniň sişenbe güni. Şuň kabarlar günnelik programmamyzyň esasy bölегine. Gunwatar ýurtlary Russiýa bilen Gürjistanyň bölünji Abhaziýa regionunyň arasynda baglaşylan ýalaşygy tanqid etdiler. Tbilisi bu şertnamany tanqidlap muny Moskwanyň tewiti basyp almak finansygy diýip häsiýetlendirdi. Programmamyzyň Türkmenistana deýişli bölegine 2012-nji ýylyň 25-nji noýabr wakalary bilen baglanşykly taýýarlan ýürüýte maglumatlaryny dikkatiňizde hödürläris. Bu izin doklad поводам ДП. Şeýle-de gepleşimizde Türkmenistanda 1-nji dekabrdan başlap elektrik togynyň aýlyk töleginiň öňküsünden 2 hesse artyryljakdygy baradaky maglumatymy deşdirip, Lewap welaýatynyň ýaşaýjylaryna öz ýaşaýyş jaýlarynda suw ölçeýiji gurallary oturtmak barada bildirişin çap edileni baradaky raportymyzy hem dinläp bilersiňiz. Elektrik togy ötürülende bolsa, suw düýbünden akmaýan ekeni. Gepleşimizde şu beýlik maglumatlary eşdirmäsiň şert. Emma habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölegine geçmeden günüň täzelikleri bilen tanışyalım. Gunwatar Russiýa bilen Gürjistanyň bölünji Abhaziýa regionunyň arasynda baglaşylan ýalaşygy tanqid etdi. 24-nji noýabrda Soçyda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin we Abhaziýanyň lideri strategik hyzmatdaşlyk ýalaşygyna gol goýdy. Tbilisi bu ýalaşyk regionuň Moskwa tarapyndan aneksiýa edilmegine synanşyk diýip ýazardy. Gol goýulan resmi nama laýyklykda gürrüňgi diýen territoriýadaky Rus we Abhaz güýçleri Russiýanyň komandirleri tarapyndan ýolbaşçylyk edilýän bilelikdäki güýçlere öwrülerler. Şeýle-de Putin Moskwa öňümüzdäki ýyl Abhaziýa berýän pul kömegini 200 million Amerikan dollaryna çenli ýokary çykarar diýdi. Washingtonda Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Russiýa bilen Abhaziýanyň arasyndaky ýalaşyk diýilip adlandyrylýan islendik resmi namanyň ikrar edilmejekdigini aýtdy. NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg hem ýalaşyk Gürjistandaky ýagdaýyň parahatçylykly çözüldüne ýetmegine kömek etmedi diýdi. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko täze hökümeti düzmek barada şu hepde ilkinji ädimleriň ädiljekdigine wada berdi. Birleşen Ştatlar we Gunwataryň beýlek hökümetleri Kiýew oktyabr aýynda geçirilen saýlawlaryň ideýany hökümeti düzmek we Gunwataryň ýardymlary bilen il teşkil zerur bolan reformalary amala aşyrmak meselesinde şowsuz bolmakda aýplady. Analitiklerin aýtmagyna görä Ukrainada hökümeti düzmek meselesiniň soňa goýulmagyny esasy wezipeleriň kontrollugy babatynda Poroshenko bilen premier ministr Arseniy Yatsenýewiň arasyndaky bäsleşlik sebäpli boldy. Şeýle-de Poroshenko Kiýewiň ortpara separatistler bilen söwüşine kömek etmek üçin Litvanyň Ukrainany käbir harby ýardym bilen üpçün etjekdigini yglan etdi. İranyň baş ruhy lideri täze ýaýradan maglumatyny Gunwatar ýurtlaryny tanqid edýän ýaly bolup görünýär. Ol öz maglumatyny ýadro meselesinde ulumsylar İrany diýlerini çökertmek üçin eline barny etdiler, emma bu olary başartmady we bu olary başartmaz diýdi. Bu maglumat 25-nji noýabrda Twitter sosial ulgamynda ýaýradyldy. İranyň ekspertleri bu Twitter hasabynyň baş ruhy lider Ayatullah Ali Hameneýiň edarasy tarapyndan dolandyrylýandygyna ynanýarlar. Bu beýanat İran we dünýäniň alty ýurdu Tehranyň ýadro programmasyny jylawlamak we muňa gaýtawul hökmüni ozal bu ýurda garşy girdilen halkara ykdysady sanksiýalary gowşatmak meselesinde ýalaşyk baglaşmakda şowsuz bolandan bir gün soň ýaýradyldy. 24-nji noýabrda Wienada geçirilen gepleşiklerde İranyň ýadro programmasy boýunça gepleşikleriň möhletini 2015-nji ýylyň 1-nji iýulyna çenli ýene-de ýydatmak boýunça karar yglan edildi. Kırgızstanyň gün ortasynda polisiýa öz tanış aýalyny seksual gulçylyga satmakda aýyplanan denany tutsak etdi. O şäher polisiýa departamentiniň resmileriniň 25-nji noýabrda Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä 33 ýaşyndaky aýal 41 ýaşyndaky şüpheliniň özüni Türkiýede seksual gulçylyga satandygy barada polisiýa habar beren soň gürrüňgi diýen şüpheli denan adam gaçakçylygynda guman edilip tutsak edildi. Wakada pida bolan aýdylýan denan şüpheli aýalyň özüni Türkiýede öý arasalayan işini tapıp bermäge wada berendigini, emma soňra özüni Türk raýatyny 5000 Amerikan dollaryna satandygyny aýdýar. Ol Türk raýatynyň özüni 3 aýlap tenini satmaga zorlandygyny sözüniň üstüne goşdy. Kırgız polisiýasy şüpheliniň adynyň Aynura wakada pida bolanyň adynyň Gülnara dygyny ma'lum etdi.
Homoseksuallaryň hukuklaryny gorap çykyş edýän Russiýaly tanymal aktivist we jurnalist Germaniýadan syýasy gaçybatylgy sorady. Artur Ahmedgaliyew Sankt-Peterburgyň 100 TV atly telekanalynda habarçy bolup işleýärdi. Onuň Russiýada homoseksuallaryň hukuklaryny bozulmalary barada taýýarlan ençeme gepleşikleri ulus etlenmede öredipdi. Şol gepleşikleriň käbirleri 2012-nji ýylda Sankt-Peterburgyň resmileri kämillik ýaşyna ýetmedikleriň arasynda gey propagandasyny ýaýratmagy jinayetleşdirýän kanuny kabul eden soň taýýarlanylypdy. Ahmedgaliyew özüne telefon arkaly we lesbianlaryň, geyleriň, biseksuallaryň we transgenderleriň köpçülikliğin üýşmeleňleri döwründe ençeme haýwatlaryň atlandygyny aýtdy. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlar bilen tanyş bolduňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň habarlar günnelik programmamyzyň esasy bölügine geçýär. Hormatly dinleýijiler, ýaňy habarlardan belläp geçişimiz ýaly 24-nji noýabrda Soçyda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin we Abhaziýanyň lideri strategik hyzmatdaşlyk ulalaşygyna gol goýdy. Günwatar ýurtlary Russiýa bilen Gürjistanyň bölünji Abhaziýa regionunyň arasyna baglaşylan ulalaşygy tanqid etdiler. Bu barada kärdeşim Merdan Sarifoň berjek giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Günwatar Gürjistanyň öz-özüni garaşsyz diýip ýylan eden Abhaziýa regiony bilen Russiýanyň arasyndaky baglaşylan ulalaşygy tanqidlady. 24-nji noýabrda Soçyda Rus prezidenti Vladimir Putin bilen Abhaziýanyň lideri strategik hyzmatdaşlyk baradaky özara şertnama gol goýdular. Tbilisi bu şertnamany tanqidlap muny Moskwanyň sebiti basyp almak tinanşygy diýip häsiýetlendirdi. Ulalaşygy laýyklykda sebitdäki Rus we Abhaz güýçleri biriktirilip, olary bir Rus komandiri ýol başçylyk eder. Putin geljek ýyldan başlap Abhaziýa üçin goýberilen subsidiýalaryň artdyrylyp, regiona $200 milyon möçberinde pul goýberiljekdigini aýtdy. Washingtonda Döwlet Departamenti Russiýa bilen Abhaziýanyň arasyndaky ulalaşyk diýilip atlandyrylýan hiç hili dokumenti ikrar etmejekdigini aýtdy. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg bu şertnamanyň Gürjistandaky ýagdaýlaryň parahatçylykly çözüldüni tapmagy ýardam etmejekdigini belledi. Ýewropa Birleşiginiň daşary teatr boýunça wekili Federica Mogherini şertnamanyň Gürjistanyň öz ygtyýarlylygyny we territorial bütünligini bozýandygyny nyktady. Moskwa, Abhaziýany we Gürjistandan aýrylan beýleki region Günorta Osetiýany 2008-nji ýylda garaşsyz döwletler hökmünde ikrar etdi. Bu jarnama Russiýa bilen Gürjistanyň arasynda Günorta Osetiýanyň üstünde turan gysga wagtlyk gan döküşikli uruşdan soň kabul edildi. Abhaziýa 1990-njy ýyllaryň başynda ýüze çykan gazaply uruşdan soň Gürjistandan bölünipdi. Şol wagt sebitdäki etnik gürjülerin taýýymysy diýen ýaly öz öýlerini terk etmeli bolupdylar. Gürjistanyň daşary işleri ministri bu täze ulalaşygy Abhaziýanyň Russiýa Federasiýasy tarapyndan basylyp alynmagyna tarap ädilen ädim diýip atlandyrdy. Gürjistanyň prezidenti şertnamany akly sygmajak zat hökmünde häsiýetlendirdi. Käbir gürji resmiýetleri Putiniň edilşiler ýaly ulalaşygy Günorta Osetiýa bilen hem baglaşmaga taýýarlyk görýän bolmagynyň ähtimaldygyny çaklaýarlar. Kärdeşim Merdan Sarifoň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Türkmenistanda 2012-nji ýylyň 25-nji noýabrynda öňkü prezident Saparmurat Ataýewiç Niýazowyň janyna kastetmäge boldy diýilen synanşyga şuň 12 ýyl boldy. Şol döwür bu waka bilen baglanşykly Türkmenistanda ençeme adam tutsak edilipdi. Şol bir wagtyň özünde daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen opozisiýon guramalaryň, toparlaryň agzalary we ýolbaşçylary aýdylýan adamlara garşy hem gaýwany ýyl kesilipdi. Bu çäre Türkmenistanda häzirçe dissidentlere garşy amal aşyrylan iň uly hereket diýilip atlandyrylýar. Bu barada kärdeşim Muhammed Tahiryň taýýarlan ýörite maglumatyny dinlädiň.
2002 ýylyň Tanzir aýynyň 25-sinde Türkmenistanyň prezidentiniň janyna kast etmek we terrorçylygy amal aşyrmak bilen Aşgabatda agyr jinayet edildi. Döwlet agdarlyşygyny geçirmäge, häkimiýeti eýlemäge we ýurdun konstitusiýon guruluşyny üýtgetmäge tyýnançyk edildi. Türkmenistan'ın devlet eýetçiligindäki Altynasır telekanalından bu habaryň berileli bäri aradan 10 ýyl geçdi. Habarda 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda ýurdun şol wagtky prezidenti Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmäge boldy diýilýän finansiýa hakda görüň edilýär. Boldy diýilýän şol wakadan soň Türkmenistanyň öňkü daşary işler ministri Boris Şeýhmuradow we onuň egindeşi diýilen we şol wakada oňa kömek etdi diýilen aýplama bilen onlarça adam tutulyp uzak möhletleýin türme tutsaglygyna hüküm edildi. Şol wagt daşary ýurtlarda hereket edýän oppozisiýon partiýalarynyň biriniň ýol başçysy bolan Boris Şeýhmuradow başda 17 ýyl, soňra da ömürlük türme tutsaglygyna hüküm edildi. Daşary ýurtlarda hereket edýän beýleki türkmen oppozisiýon toparlarynyň ýol başçylaryna we agzalarynyň käbirlerine hem gaýbany iş ketildi. Şeýhmuradow bilen bilelikde Iklimowlar maşgalasyndan hem ençem adam ele salyndy. Türkmenistanyň oba hojalyk ministriniň öňkü ornbasary Saparmurat Iklimow bu barada Azatlyk radiosyna şeýle gürrüň berýär. 3 tanak doğanım, bir tanak doğanı olanım, bir tanak yegen köpsüne bilemowum galandan. Mediatornyň sany 7-8 var şu an. Diýip Iklimow aýtdy. Aradan 10 ýyl geçendigine garamazdan boldy diýilýän şol finansiýagyň bolup bolmandygy, bolan bolsa onuň nähile malaşyrlanlygy, oňa kimleriň gatnaşanlygy, ýapyk gapylaryň arkasynda bolan suud dinlenşikleriniň nähile geçirilenligi hakda tahkyklanmadyk maglumatga töküp, hökümet terrorçylyk waka boldy diýse de şary ýurtlarda hereket edýän oppozisiýon toparlary bu garaýşy red edýärler we olaryň sözleri bilen aýdylanda hökümet toslap tapan bu bahanasy bilen öz tanqidçilerini basyp ýatyrmaga synanşypdyr. Nämelimligine galýan ýagdaýlardan ýene biri hem boldy diýilýän şol waka bilen baglanşykly näçe adamyň tutsak edilenligi bilen bagly. Resmi çeşmelerde bu barada tahqiq maglumat berilmeýär, emma Crowd Accountability guramasynyň ýakynda ýerden maglumatynda şol waka bilen dahilli 61 adamyň sany ma'lum edilýär. Şeýle-de tutsak edilmedik bolsa da boldy diýilýän şol waka bilen ilteşikli dürli ýazgyrmalary uçuran hak hukuklary bozulan adamlar hemken sanlary tahqiq bolmadyk bu raýatlar şol waka dahillikde aýplanan adamlaryň kowum garyndaşlarynyň ibarat bolup olaryň atlary gara sanawy girdilen we ýurtdan çykmagy bolsa gadagan edilen. Agzalýan waka dahillikde käbir raýatlara berilen şol jeza çäreleri olaryň ýaş çağlaryna hem öz täsirini ýetirdi. Oba hojalyk ministriniň öňkü ornbasary Iklimow bu barada ýene şeýle diýär. Giden netil yetişti. O çağalan sany 50'den 60'dan kän ul maşgalan mesela. 4-5 tane adamın çağatı çoğu söylüyor. Nefesli oluyor da Türkmen'in hemmesi öyküz övgası yönü kakalarının türmede yatanın bir bölümünün yerlerinden 20'den uğrak kocalık öylerini konfiskavat ettiler. Şu birine milisyen palkovunu yaşar. Yerine prokuraturan işgali. Şöyle yaşayın. Bu talançılık ama diýip Iklimow Azatlyk radiosyna beren görüňünde aýtdy. Olaryň tutsak edilmeginden bäri aradan 10 ýyl geçendigine garamazdan şol adamlaryň ençemesiniň şol sanda hökümet tarapyndan topar başy diýilip eglan edilen Boris Şeýhmuradowyň ölýär diýildigi hakda hem maglumat ýok. 2007-nji ýylyň agust aýynda diýip New Yorkda ýerleşýän Kolumbiya Üniversitetinde eden çykyşynda Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Şeýhmuradowyň ykbaly barada berilen bir soraga özüniň ýaş prezidentligini emma şol tutsaklaryň diýildigine ynanýandygyny aýdypdy. Я сразу хочу сказать, я, во-первых, молодой президент. Прошло полгода, и в основном занимаюсь. Şol pikir käbir adamlarda umit dürüden hem bolsa edilen çykyşdan bäri aradan 7 ýyl geçendigine garamazdan şol adamlaryň ykbaly hakda henizeçelli hiç şeýle tahqiq maglumat berilmän gelýär. Şeýle pursatda Crowd Accountability ýaly käbir daşary ýurt guramalary ýakynda şol adamlaryň ykbaly bilen bagly kampaniýa başlatdylar. Şol kampaniýany gurnaýjylar öz tagallalarynyň diňe adam kärçilge esaslanýandygyny, maksatlarynyň şol adamlaryň ykbaly barada maglumat almakdan ibaratdygyny aýdyp, bu barada henizeçelli Türkmenistanyň hökümetinden tahqiq maglumat alyp bilmendiklerini aýdýarlar. Kardeşim Muhammed Tahir'in taýarlan ýöriti maglumatyny dinlediňiz. Ýa hem belläp geçişimiz ýaly Türkmenistanda 25-nji noýabr wakalary bilen ilteşikli ençem adam tutsak edildi. Tutsak edilen şol adamlaryň aglawasynyň ykbaly barada türkmen resmileri tarapyndan hiç il maglumat berilmeýär. 25-nji noýabr wakalary bilen baglanşykly tutsak edilenleriň şol sanda türkmen türmelerine ýitirim bolan adamlaryň ykbalyna değişli olary diýri görkezin atly halkara kampaniýasy dowam edýär. Ady belli Human Rights Watch, Crowd
Youth Accountability Memorial ve beýleki halkara guramalarının gatnaşmagynda amala aşyrylan bu kampanya Türkmenistanyň resmiýetlerinden türkmen türmelerinde ýitirim bolan adamlaryň ykbaly barada maglumat bermek soraýar. Bu iş häzirki wagt haýsy tapyrdy? Kärdeşim Gödel bu sora bilen gyzyklanyp Moskwada ýerleşen Memorial guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça programmasynyň müdiri Vitaliy Ponomaryow bilen söhbetdeş boldy. Vitali, olary diri görkezin kampaniýasynyň çäginde näme anyklap bildiňiz? Türkmen türmelerinde direksiz ýitenler barada eliňizde häzir nähili maglumatlar bar? Был издан доклад по Авадан Депе. Biz Türkmenistanyň Owadan Depe türmesi barada ýürüýte hasabat çap etdik. 25-nji noýabr wakalary bilen bagly tutsak edilenleriň garyndaşlary bilen gatnaşyk gurduk. Biz direksiz ýitenleriň sanawynyň üstünde işleýäris. Oňa täze atlary goşýarys. Bar bolan maglumatlaryň üstüne ýetirýäris. Häzirki wagtda türkmen türmelerinde ýitirim bolan siýasat tutuklaryň sanawyna 65 çemete adam ýerýär. Türkmenistanda 25-nji noýabrçylardan we dürli ýyllarda tutsak edilen ýokary derejeli resmiýetlerden türmede ardan çykan adamlaryň sanawyny hem düzýäris. Häzirki wagtda olardan 25 adamyň ýogalandygy barada maglumat gowuşdy. Пока 25 скончались заключения. Olary diri görkezin atly halkara kampaniýaňyzyň çäginde ýene nähili maksatlar öňde goýulýar? Мы сейчас вот как раз хотим расширять этот список. Biz häzir direksiz ýitenleriň sanawyny ýene giňeldip oňa tutsak edilen soň türmelerde direksiz ýiten ýurduň öňkü ýokary derejeli resmiýetlerini hem goşmak isleýäris. Elbetde häzir etaty mesele türkmen türmelerinde ýitirim bolan adamlaryň ykbaly bilen bagly meseleni siýasy derejäge çykarmak we onuň ýene-de halkara guramalarynyň gün tertibine girdilmegini we Türkmenistan bilen geçirilýän iki taraplaýyn we köp taraplaýyn gepleşiklerde gozgalmagyny gazanmakdan ibaret. Sebäbi Niyazowyň ölümünden soň halkara jemgyýetçiliginiň Türkmenistanyň rejimi wagtynda tanqidleri gowşady. Halkara jemgyýetçiliginiň Türkmenistan bilen gepleşiklerinde başga meseleler gozgalyp, öňkü döwürde türkmen türmelerinde ýitirim bolan adamlaryň ykbaly bilen bagly mesele soňky wagtda çelini gozgalmady. Häzir bolsa olary diri görkezin. Atly kampaniýanyň tagallalary bilen mesele ýene-de orta atyldy. Мы также ставим вопрос, чтобы был в рамках ОБСЕ создан какой-то механизм. Şeýle-de biz Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäginde Türkmenistanyň halkara borçlaryny ýerine ýetirmegine gözegçilik etmek boýunça bir wagtlar döredilen Moskwa mexanizmi ýaly hasabat bermek mexanizmynyň dikeldilmegini isleýäris. Men bu ýerde möhüm bir zady ünsüt çekmek isleýärin. Adamlaryň daşky dünýäden üzüňlükde saklanmagy, olary öz ýakynlary bilen duşuşmagy, hat alysmagy ruhsat berilmezligi, olaryň haýsy türmede saklanýandygy ýaşyrylmagy we hatda olaryň diri ýa ölüdigi barada aýdylmazlygy Türkmenistanyň diňe bir halkara borçnamalaryna ters gelmän Türkmenistanyň öz milli kanunlaryna da ters gelýär. Biziň aksiýamyz gumanitar häsiýete eýedir. 12 ýylyň dowamında ykballary barada habar berilmeýän tutuklaryň garaýşlaryna, olaryň döwlet wezipelerinde eden hereketlerine, hatda olaryň häkimetler tarapyndan bildirilen günah boýunça günäli ýa günäsizdigine degmeýär. Biz şol adamlaryň belli bir hukuklarynyň bardygyny we olary üzüňelişdirmek siýasatyna gaýtadan garalmalydygyny, hökümetiň şol adamlary näme bolandygy barada jogap bermäge borçludygyny aýdýarys. Как бы должна быть пересмотрена и обязана правительство ответить о том, что стало с этими людьми. Moskwada ýerleşen Memorial guramasynyň Merkezi Aziýa boýunça programmasynyň müdiri Vitaliy Ponomaryow bilen kärdeşim Gödelüň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosyň Niýazowyň janyna kast etmäge boldy diýilýän synanyşyk bilen baglanşykly tutsak edilen Boris Şyhmuradowyň ömür ýoluna bagyşlap ýürüýte infografik taýýarlady. Bu infografika tomoş etmek isleseňiz, size azathabar.com web sahypamda araşýas. Web sahypamda Türkmenistanyň garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, türkmen türmelerinde ýitirim bolan adamlar barada özüňizde bar bolan maglumatlary, suratlary, video faýllary biziň bilen paýlaşmak isteseňiz, biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimize hatur edin. Ya da Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaň edin ya SMS ýazyn. Hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzy dowam etdirýäs.
Türkmenistanda şu ýylyň dekabr aýyndan başlap elektrik togynyň aýlyk tölemeli bahasy öňküsünden 2 hisseden hem aşağı gymmatlaýandygy habar berilýär. Ýagny mut berilýän elektrik togyndan artyk ulanjak togyň 100 kilowat saatynyň bahasy 1 manat 20 teňeden 2 manat 50 teňäçe gymmatlaýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urwanyň berjek giňişdäki maglumatyny dinläliň. Şöyle birinci dekadından başlap Türkmenistan'da ilatı mult berilen limitten artık sarp edilen elektrik toğunun bahası 100%'dan uğrak yukarıgalar. Bu arada payitahtaki Döwlet Enerji Öýüçülük Kärhanasynyň idare jaýynda birleş asılıpdyr. Ol birleşde mult göýberlen meşhurun çäginin artık sarp edilen elektrik toğunun bahasynyň 100 kilowat saatynyň 2 manat 50 teňe boljakdygy habar berilýär. Mundan öň toğun 100 kilowat saat üçin 1 manat 20 teňe tölemeli. Bu Türkmenistana elektrik energiýasynyň bahasynyň soňky ýyllarda ýa ikinji ýyllyk ýokary galla bolýar. 2011-nji ýylyň 1 sentýabrynda hem elektrik energiýasynyň 100 kilowat saaty üçin narxlar 30% ýokary gallyrylypdy. Şonda toğun 100 kilowat saatynyň bahasy 92 teňeden 1 manat 20 teňe çykarylypdy. Resmiler elektrik energiýasynyň narxlarynyň ýokary galmagynyň sebäpleri bardy. Ilatda hiç ýyly düşündürüş bermeýärler. Habar berişlerine bu barada asla hiç ýyly habar ýa-da maglumat berilmeýär. Resmi metbuatda köplenç elektrik togy mut diýilip ýazylýar. Mälim bolşal ýurtda adam maşyna 35 kilowat saat mut elektrik energiýasy berilýär. Şonun artyk tölegli. Şeýle-de ilatyň kär gatlagy üçin elektrik togy dol ýa-da bölekli mut berilýär. Mysal üçin beýik watançylyk uruşuna gatnaşanlar we invalidler üçin elektrik energiýasy dol mut. Şeýle-de Sowet döwründe, ýagny geçen asyryň 20-nji 50-nji ýyllaryndaky repressiýalardan ejer çekenler we çopanlar üçin hem elektrik energiýasy mut. Harby we hukuk goraýjy organlaryň işgärleri we bu organlardan ýaşy boýunça rapata çykan harowlar elektrik energiýasy üçin töleň ýarpysyny, ýagny 50%-ni tölemeli. Çernobil helakçylygyny ejer çekenler hem elektrik energiýasy üçin töleň 50%-ni tölemeli. Ýurdun habar berişlerine bu arada maglumat berilmän soň adamlar elektrik energiýasynyň bahasynyň gymmatlandygyny diňe Döwlet Enerji Öýüçülük Kärhanasynyň edarasyna elektrik togy üçin tölemäge baranlaryny bilip galýarlar. Türkmenistan raýatlaryna elektrik energiýasynyň belli bir meşhuri 1992-nji ýylda mut berilip başlandy. Şonda her aýda adam maşyna 25 kilowat saat elektrik energiýasy mut berilýärdi. 1993-nji ýylda mut berilýän elektrik energiýasynyň limitiniň üstüne 10 kilowat saat goşuldy we adam maşyna 35 kilowat saat elektrik energiýasy berilip başlandy. Şondan bäri bu limit saklanyp gelýär. İlk başda elektrik togyny we tebii gazy ilaty 2015-nji ýyla şenli mut bermek gözüne tutuldy. Emma 2004-nji ýylda Türkmen hökümeti ýurdun ilatyna elektrik togyny we tebii gazy 2030-njy ýyla şenli mut bermek dowam etmek kararyna geldi. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurtda elektrik togynyň aýlyk tölemeli bahasynyň öňküsünden 2 hisseden hem aşağı gymmatlamagyna siz nähili araýarsyňyz. Bu baradaky garaşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli. E-mail adresimiz metbuat@gmail.com. Şeýle-de bu barada pikir araşlaryny bilmek üçin şuň ýer bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuýjylaryna ýüzlendik. Häzir okuýjylarymyzyň bu mesele dogrusyna galdyran käbir tesirlerini siziň hem dikkatiňize ýetirmekçi. Facebookda nazaratly okuýjymyz meniň ýeketäk pikirim bar. Arkada şöhrat diýip öz garaşyny galdyrypdyr. Azadatly okuýjymyz ýalanlar. Şonsudan biziň millet prezident näme etse de agzyny ýapyp oturýar. Her kim öz kellesine görä hereket etse näme bolar diýip öz garaşyny jemläpdir. Laçka atly okuýjymyz çörek almaga pul tapanoklar, üstesine elektrik togynyň tölegi gymmatlaýar. Utanyň ilki pul gazanmak üçin iş beriň, soňundan elektrik togynyň bahasyny gymmatladyň. Açlykdan, pulsuzlukdan halkyň daşary ýurtlarynda işleýär. Biraz wyjdanly boluň diýip öz garaşyny beýan edipdir. Aýra datly okuýjymyz elektrik togynyň aýlyk tölegi gymmatladylýan bolsa, onda şoňa görä iş mümkinçiliklerini hüdürläň. İş bilen üpçün ediň diýip öz garaşyny beýan edipdir. Kontaktda bolsa Samir we Azama datly okuýjylarymyz öz garaşlaryny hiç ýyly söz ýazman köp nakyd
not we kete çyzyk galdyryp beýan edipdirler. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz garaşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulyň. Bulgamlarda bizi gözleg bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Adatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözleg bölümünde Adatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Adatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnälik programmamyzy Lewap welaýatyndan gelip goşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynda ýaşaýjylaryň öz ýaşaýyş jaýlarynda suw ölçeji gurallary oturtmak barada görkezme berildi. Türkmen Günnäwri gazetine çap edilen bildirişde ýaşaýjylaryň 2015-nji ýylyň maý aýynyň 30-na çenli öz öýlerine suw ölçeji gurallary oturtmalydyklary habar berilýär. Bu barada Lewapda habarçymyz Osman Halypyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Lewap welaýatynyň Türkmen Gündäwri gazetiniň 22-nji noýabr sanynda Lewap agyz suw önümçilik birleşiginiň bildirişi çap edildi. Onda obalaryň, etraf merkezleriniň, şäherleriň ýaşaýjylarynyň 2015-nji ýylyň 30-njy maýyna çenli öz öýlerine suw ölçeýiji gurallary oturtmalydyklary barada aýdylýar. Bildirişde suw ölçeýjileriň Türkmenistanyň prezidentiniň 2013-nji ýylyň 4-nji oktýabrynda geçiren Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisinde agyz suwunyň ulanýyşyny berk gözeýçilikde saklamak, agyz suwuny rejeli peýdalanmak, onuň bisarpa ulanmagynyň öňüni almak maksady bilen oturdylýandygy aýdylýar. Türkmenistanda agyz suwunyň muhitdygy aýdylýar. Ýöne welaýatyň owalarynyň biriniň ýaşaýjysy Aslan aslynda onuň muhit düşmeýändigini aýdýar. Geçen ýyl onuň ýaşaýan owasyna agyz suwuny çekipdirler. Turwany diňe köçäniň bir tarapyny gazyp geçiripdirler. Köçäniň ol ýüzünden öýüne çenli turwany Astanyň özü geçirmeli bolupdyr. Gerek uzunlukdaky turwany, kranlary, beýleki zerur enjamlaryň ählisini Astanyň özü satyn alyp, usta çagyrypdyr. Bularyň barşy üçin söhbetdeşimiz 400 manatdan gowrak çykda jetmeli bolupdyr. Ýöne Astan soň kadaly gelmeýändigini, esasy turwalarda basyş pes bolanda bir wedräni doldurmak üçin 15-20 minutun gerek bolýandygyny aýdýar. Elektrik togy öçürilende bolsa, suw düýbünden akmaýan ekeni. Astan agyz suw ökmünde turwalardan aktyrylýan suwun hiliniň de gaty yaramazdygyny aýdýar. Sebäbi ol dik goýy skvajnadan alınıp turwalara arassalanmazdan aktyrylýar. Ondan soň söhbetdeşimiz suw kranyna süzgüç alyp oturtmaga mejbur bolupdyr. Süzgüçde çäge, çöp çalan, dürli gurçuklar, möýmöjejiklerin maslyklary galypdyr. Indi Astan agyz suwuny arassalaýjy enjam alyp oturtmagy ýüregine duýýar. Onuň bahasy 500 manatdan arzan däl. Talap edilýän suw ölçeýiji gural da özüň satyn alyp oturtmaly. Astan eden we etmeli boljak çykdaýjylarynyň baryny goşup hasaplasaň, agyz suwunyň muht düşmejekdigini, onuň arzan hem bolmajakdygyny aýdýar. Lewabyň owalarynyň köpüsinde bolsa, agyz suwu asla çekilmedik. Şeýle owalaryň ýaşaýjylary ýere 8-10 metr çuňlukdaky turwany kakyp, ona elektrik togy bilen işleýän nasoz oturdup, agyz suw alýarlar. Ýöne indi şol skvajinalarda hasaba alyp, sertifikatlaşdyrmagy talap edip ugradylar. Welaýatyň ýaşaýjylary mundan beýle guýu gazyp, ýa-da skvajina kakyp suw almak mümkinçiliginden de mahrum bolmakdan ähtiýaç edýärler. Habarçymyz Osman Halypyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada siz näme pikirde? Şeýle-de siziň ýaşaýan sebätiňizde hem şeýle gurallary oturtmak soralýarmy? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Hormatly dinleyijiler, habarlar günnälik programmamyzy jemlemezden ozal
Adatlyk radiosynyň her gün efire gidýän gepleşikleri baradaky maglumaty size ýatladatym gelýär. Biziň her gün efire giden gepleşiklerimizi gün efirden soň YouTube saýtyna, sahypamyzda hem dinläp bilersiňiz. YouTube saýtyna bizi gözleg bölümine Adatlyk TV ýazyp tap bilersiňiz. Şunun bilen habarlar günnälik programmamyzy geçirip oturýar. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sahra alyp berdim. Saatlary kesmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tokunlaryndan aýrylmaň.